Yaşıl qara Evrika Şeydip töleýäni kuýdun hakyny aldymmy uzakdan yazan hatymy seret maňa çalan kerbiti ýagymy Evrika rap bilen bejerer rakyny Evrika ýatsa refreshler aklamy Evrika söýýär bu tahtyny hiç geçecek niyeti ýok ýigrenjeler hiç ünsümi çeken ok sizden beach näme diýäňiz bileňiz ok düşärmi ýadyňyza dakum öwretdi baryňyza meni internetten gözlän günleriňiz web siziňi tanışmak üçin öldüňiz dörtü gözüňiz bu dark motherfucker durmuş ütgeýe geçirdik çugün menem bu dünýäli ýetdi sünk ýasadym düşdi dünk daşymy 3'tü punt 454 gram kererdi edýär bu track öwdüňden ben çek o meni boy salam bayma esa asanam sana salam ada mara ke kaytım moy yadılan yaturandan tekrar mal biristane mara salam West Boys Darko Posta Krasnodega Şiirinizde failma dasla var görüyorsunuz. Короче Mali dip şakırda yöne Filigandı dip adı da yespöz Türkmenle yespöz da men hem bu men sevgili ayalım bilen dincal spöz Mido men Bulyalam hava var Respect man. Onu keser.